Döwür şeýle döwür diýen bir şygyr bardy. Kerim agam ol şu wagtda aktuallygyny ýitirene goýjan. Sebäbi döwre gaplaşmak, döwre görä bolmak, döwre görä toý etmek, döwre görä nasaklar, döwre görä birekden kim galmalyk da gidip otur şeýip ýugaş-ýugaşdan gözden çykyn hereketler gaty köperip barýar. Tügeleme toýlarda, tomgularda, zat geçlerde onna, munna, ýene-de şeýle bir zatlar edilýär. Hayran galar derecelik. Goğuluktan hem hayran galnya. Emma şu zatlar gözden çıkar derecede nem üçin şu zatlar şeýle derecede edilýär, kalip kawat hayran. Bu zatlar burada da edilýärda türkmenlerde. Goňşuňa görä, owaňa görä, ýylyňa günüňe görä kadadan çykman raçyk edilýän zatlar bardy. Öňden gelen bir tertipli günler bardy. Şu wagt şol kanuny da ýok. Şu wagt şol mejlis hem ýok, şonu gol çeken adamlar hem ýok. Emma şonu saklaýan ekenler. Birek-birege hormat bar ekeni. Enne olsanym görüp bilmedim göz çykdyn edýänim şu her kim men başarýan edýän diýen ýalakmy näme aşy gözden çykgynç käbir adamlar bir tertip düzgün edep ekram diýen zatlar ýitip barýar gynansa. Munyň sözüne ýaşlaryň arasynda döwre gaplaşmagy aşy gowgurlayan ýagdaýlarda da bir hiljek hereketler köpelip başlady. Masallar arada bir gyjagat menim TikTok'u bilen görýände arada bir gyjagadyň zady geçipmi halat serpalar geçip bir men zadym geçdi ha ol wi na onym na benim joragam näme dip oduk şatlygyny paýlaşyp oturan gyjagat Michael otur. TikTok platformasyna ulylyň görýän ýerine na men zadym geçmeli na o kurtam o taýdan alýan taýda şaýt eplemalýan diýede ýanky döwre wapky öňünden şu eginçikler açykdyň şu çarşı şeyler Michael otur. Ertir ol biriniň gelini bolmaly. Gyjagat. Ertetgün kurtöli bar ýapyk ýagdaýda dumur edip bir toýutmaly gyjagat. Şeýle ýagdaýda otur, onuň aşagyna kommentariýalar okuyan bolan biri "Way bol oturşum näme" diýip ýekdik ýaryň güwek öňsüne topulýarlar. Bu döwre waplyk däl biz wara aşy bir çäkden çykýar. Ondan meni diýär internetde bir agysyalar diýär. Gytylan ýagdaýynda bir şey diýär. Gytylmadyk ýagdaýynda näme diýler? Eşek-eşekden galsa gulagynyň kys goýrugynyň diýär. Türkmenler ýöne ýerine akyl çykarmadyk bolmaly. Şeýle nakyllar gözden çykýan adamlara şeýle nakyllar döredilen bolmaly. Nähilek döwre wap bolanyňda da nähilek şu wagt ýagdaýda dünya derejesine çykanynda da öz kanun var. Her milletin özünün bolyan hem de bolmayan misal üçin aýdaly mektep okuwçysyň ýokurk bir gyjagat belli bir kada gelenden soň onuň öz aýratyny ýalyp daňylyp gudaw bolunyp şeý dilen gyjagatyň öz geyinmek kadalary ýene sebäp senin özüňdiň men öň eden medianyň bolsaň indi sen biriň öýüne gelip bolup barmaly bolsaň näme de bolsa şol maşgalanyň namysy edebi tertibi seni ady kana gyzyklandyrmaly. Men şeýle ýagdaýda isleseň al, islemeseň alma, kabul etmesen etme diýilen ýaly o jaga ýaş beýni bilen pikirlen aýryp zyňyp şeýler bolmany şu gyjagatyň ejesi, kakasy, dogony, gatnaşy, goňşuluk bolamy gelneje şoňa oňa öz bilmeýän ýagdaýynda oňa aýtmaly. Ullur näme üçin ullur diýilýär? Näme üçin düýäň ulus köprüde taýýar ýer diýilýär? Näme üçin madama diýen ýaly 2 tane 3 tane çağırşýan otaşan ulusynyň gulagyndan çekilýär. Tiýa uly düşündirmeli. O jagat gyjagatyň düşünmeýän bolmagy mümkin. Şeýtmellerligini. O ýürejigine zadam ýokdur. Gurrungyna, gözüne, ýüzüne şeýle bir açyk göwnülük bilen. Ýöne ul açyk göwnülük bedeniň açmaklygy çeni barp etmelläm kadip pikir edýär. Soňra bilen şeýle bir bizim gözümizde uruşýar. Bolaýmal zat hökmünde kabul etip başlaýar. Bolaýmal zat däl şeýle ýagdaýlar. Ya bolmasa da ýene de şu wagtky döwürde gyjagalar reklama düşýärler. Bolýa reklama edilýän bolsa 5 manat üçin hemme adam toýu edilýär bolup biler her hilek ýagdaý. Ýöne bir gyjagat bir TikTok bir reklamada bir oglan bilen bir ýere giyip barýar, bir ýanyky oglan bilen barýar, onuň çykýar başga oglan salam plan diýär. Olam salam tanamadymy? Ýok, tanamadım diýär. Olam aýjap men tanamadymy? Ýok, tanamadım diýär. Şu taýda bilemek şu kafeň reklam edýärlermi? Olam
Oğlanım yani şu atqı aydal şu atqı Türkeşýany mydyrat bilemok kim bileje bar ýaly bu Türkeşýany oğlanlar men diýip bolup başlary. Men o oğul kalaşan ýigdiň diýem oğul küýşüň diýem olam. Men hem haýsy bir oğul küýşünde miýadyma düşdüm men tanam otup geçikje. Şu bir reklam şoň üçin jogada gyjada pul tölenenler ýene bir zat bolanlar. Tema känna. Ýene şu jogada gyjada özüniň näme jogap berýändigini gelecekki ömrüne näme täsir etjekdigini bilen olacak. Bilen o, bilse etmez onu. Şoň üçin ullar düşündirmeli ýani şonu gören adam şonu täsir çykýança şu ýagdaý bir näçe adama görkezilýändir ahir ýa görkezme şart goýulýan bolsa ilkinji bilen şonu kim golay görýän bolsa şu çaga ýetim bolsa ejet kakasy ýok bolsa gelinje wa dogony wa ýetim bolsa töwere bardyr gören bardyr mugolum hay kuş diýilmese gitdi bu gidip barýar. Häzirem şeýle bolar, häzirem diňlän oklar diýýärler. Ýöne, ady kene diňletmek biziň borçymyz. Diňletilmekden tutuş şeýle gidip barýar, tutuş şeýle gidip barýar. Ondan birek-birekden diňe daşky görnüş boýunça, edilýän işler boýunça, ýa-ki aljak reklamalar boýunça, geyinmek boýunça, etmek boýunça, ýene hemme zat boýunça şeýdi birek-birekden nusgalyp şeýdip gidip döwre wagtlaşa. Ol soň saklatmaýan bu zatlar. Soň bular durulmaýar. Soňa bakap kada ýorulyp barýar. Döwre wagtlyk diýen gaty köp zady biz bulaşdyrýar. Şeýle bir döwre wagt gyjaganlar tanýan men. Şeýle bir döwre wagt gyjaganlar tanýan. Dünýä dillerini 2-3 tane dili bilýän, dünýäniň köp ýurtlaryna gidip görüp gelen. İslenlik ýerde, restoranlarda, hemme ýerde näil kadada özüň alyp barmaklyk düzgünlerini bilýän, gyjaganlar bilýän. Olar hiç beýle däl. Bir hili zat görmedik çağalar şeýle türkmen çölemsem şeýle bolýardy. Birden çıkan çağalar şeýle bolýar. Olar yöntem bolan soňlar olary anlamak, adaşdyrmak aňsat. Şunu şeýt diýen o näme diýsen edip durýar. Gynançly ýagdaý. Indi şonu ullar bolup, töwerek bolup, jemgyýet bolup dur diýilmedik ýagdaýyny şunu näden barp etjegi belli däl. Şoň üçin islenip babatda, geyinmek babatda, ýemek içmek babatda, toý etmek babatda, hemme zatda da biz özümizin döwre wagtlygymyzy, milliligimiz bilen garyp çäkli edilse, şu an çäkli edilen ýagdaýynda gaty gowy, toý mekanlarymyz bar, toýlarymyz bar, şeýle bir gowy bagşlananlar bar. Şolar esasında edilende de ýagdaýlarymyz Hudaýa şükür gowa, ýöne aşy çäkden çykyp gitdigiçe ululdup. Onu edip bilýän bar, edip bilmeýän bar. Onu edip bilmeýän çağam kemsirmek mümkin. Başga bir öz gyjagymyz, öz ulçugymyz biz depesinden näme diýen jep üstünden altyny goýup bilýän bolsak, başga töwerekde çağalar hakda pikir edip biz ullar. Olaňam gelecek, olar kemsirmäýmesin diýip olar görüp bir aglaýmasyn gidip şu toýdan soň şu çağajyk ýa-da mende şu ýagdaý ýok diýip ejesini qakysyny günäkärläýmesin. Näme üçin o şeýle de men şeýle däl diýen soraw beräýmesin diýmek bir kadada saklanylsa da şu gowulur kadiýetler. Şu wagt döwürde gije günü telewizionyada millilik diýilýär, o telewizionyana bilemok görlenokmy näme mi diňe hemmek TikTokda şoň üçin TikTok platformasy bilen mehriban ýaşlar size ýüzlenýän bir çäkden çykman netip bolup dursa oğlam kän aýdýar ýurdumyzyň gelejegi size uluguna edýärler gelejegimiz siz bir tertipli bolsaňyz näme diýip galan wagtyňyz beýgelen wagtyňyz eselmeseňiz peselen wagtyňyzam bir inkar edilen wagtyňyz peselmeseňiz adamçylyk diýen adam diýen kadany norma ýagdaýda kadaly ýagdaýda alyp giden ýagdaýyňyzda netip bolup dursa siz dünýä belli döwre wagt türkmen raýaty bolup ýetişersiňiz. İslenlik ýagdaýda da kadan saklanan ýagdaýyny şu da saklanan sebäbi bir zat näçe baýam bolsa iň baý adamlar Hudaý bilsin nirde näçe gözelem edilse iň gözel adamlar Hudaý bilsin nirde hiç bıraklan çağı, bıraklan ýygynyň ýetip bolmaýan modan, şoň, pulun, baýlygyň, gözelligiň, täzelikleň ýygynyň hiç ýetip bolmaýan. Biz ýöne etmeli adamyz käwad özümiziň nefsimize, özümiziň isleglerimize, özümize dur diýip kada görä bagtyar ýaşamak biziň borçymyz. Şoň üçin mehriban ene atalar, mehriban gelin gyýylar, mehriban uýalar, jeýlem hemmäňe
şu atky ýaşlyk döwrüňiz geçerde siz ejelen ýerine geçýäňiz. Ýene kän näl, ýene aňyr gitdi 20 ýyllam. Sen öz gyjagadyň çäkden çykan hyjugly, dur diýip saklap bolmaýan bir gyjagadyň ejesi bolmaly. Sen şonu düşünürsiň. Ýöne sen şu wagt ejen hakyň dinleseň, sen şu wagt mogulmyň dinleseň, olam seni dinler. Bu gedekli çemçe dünýä däl şu taýdaky. Sen näme görkezseň, görkezeniň görürsiň diýilen dünýä. Köplen çagdaýda şeýle. Adalatsız dünýä diýilse diýilibersiň, köplen çagdaýda biz näme eksek şonu morýas. Şoň üçin her bir zamanyň ýaşlaryna däl ýerde islenip köpçülik jemgyýetçilik ýerlerine däl zada däl diýmegi başaraly.